Aydym diňe bir tanys etmek üçin näl? Aydym adamyň içki dünýäsine açyp görkezýär. Toy davaralarda joşgunly aydymlary bilen, şowhun nörediýän zehini aydymçy Firuza bilen ýakyndan tanışalyň. Firuza Roziýewa 1985-nji ýylyň 8-nji noýabryna Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherine dünýäge iner. 2006-njy ýylda Türkmen Halk Hojalyk Institutyny tamamlaýar. 2010-njy ýylda aydym saz bilen meşgullanmaga başlaýar. Hemmäňize salam. Aydalynyň täze sany siziň bilen. Aydalynyň täze sany Aşgabat şäheriniň Garrykulyf köçesiniň 84-nji raýonuna Avreli mebel binasyna yerleşýän elita mebel dünýäsine ýazga geçirýär. Biziň bu gezekki mehmanymyz Türkmen estradasyna meşhur aydymçy Firuza. Firuza, Aydalla hoş gördük. Hoş gördüm benim sizi. Aha, ören şat. Öçür çağılar gowmy. Allah'a şükür gowy. Hemme zat gowy. Şu wagt has gowy den. Ýaşadyň bolsun. Köp sağ olun. Ece bolmak duýgusy, näil duýgu eken? Ece olmak duýgusy ol katüýtkeşik duýgy. Nädip ýaşapdyryn diýene şu wagt. Na samym деле üýtkeşik duýgy. Ece olmaklyk ol baht, ol beýik zat. Sebäbi men işden ýadak gelemdi. Ya bir men nastareýnam polanny. Men oljum görýän bar zat uçça. O hakykatdan hem şolar ýaly. Oğulcuň adyny näme dapdyň? Omar. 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 Ýaşadyk bolsun. Sağ olun. Ogluňa Omar ady dakmagy öňden pikirlendiňizmi? Biz biýje atdyk. Ony dakmajak gerek geldi ýanem boldy maşgalamyzda. Yok. Ona da näme de bolsa da biýje atdyk. O da menne çykdy da. Näçe adyň içinden saýladyň? Näçe adyň içinden saýladyk? Dawud, Süleyman, İskender, Süleyman, İskender, Dawud, Osman, Omar. Hawa. Osman biziň garnaşlarymyzda köp Osman atly çağı. Onuň Osman enniki çağam bolsa ikinji Dakaryn diýdim. Omar adam öz biýjaňdan çykyp söýlem. Hawa. Ol diýerim, asosiýasiýa людей. At diýmek aňsat däl eken, sebäbi gatykan pikirlenim olar dakma üçin. Halan atlaň bolýar, halayan adamlaň bolýar, halamayan adamlaň bolýar. Şolara baglan bolup bilýär da, şolara häsiýetleri meňzäp bilýär. Şoň üçin men Omar Hayyam, Omar 4 ýarlaň adam biri. Şo zatlara ýakyndan. Muman bir ilhalar adam bolsun, nip takykanda. Elbetde, hawa. Rızkly bolan bolsun, jan sag bolsun. Amin, sag bolun. Aýdynyň bolsun. Firuza. Tomaşaçylar üçin bir gowy gyzykly soragyň biri. Ýan ýollaşyň bilen halaşyp bardyňmy? Elbetde halaşmadım. Şunça saklanmam, halaşmam bark bolmady. İlkinji duşuňyz näil boldy? Oy, ilkinji duşum. Tötenleýinmi? Yok. Ken jaňlaşyp da dedip taýynyp görüp 2016-njy ýylda ilki duşuga men ýeki jözüm barmagynda otondum. Aljyrap Miwe Gumanowa aýdymçy. Kursdaşym da men. Hem joram. Hawa.
benim yanımda gitti. Sonra tanıştık. Hava. Ondan sonra sevişedik, yarışadık. Ay bir netice gelmeli oldu da. Şeyde. Ne netice geldi? Ay toy ettik. Neticemizi görüp otursun. Öyle mi? Aydaly. Yaşan ömrüňe ser salyp durmuşyňda bir zady düýbünden üýt götmeli bolsa, nämäni üýt göterdiň? Oho, yaman kıyın soru da. Üýt götmeli bolsam. İrräjik durmuşajyk adam. Ýeräjik çagaly bolardyň. İrräjik çagaly bolardym. Onu da birden 5-6 benim arzum şo da. Yani başarsam ederim. Ene Firuza naushnikli rubrika geldik. Bu rubrikada sen naushnik giýýäňde aýdym dinleýäň. Men sana şu wagt sorak berýän. Men berýän soragmy sen agdymyň artikulasiýasyndan, hereketinden bilmeli. Jogabyny diňe howy ýa-da ýok diýmeli. Oho. Düşündüm. Başladık deyip elin bilen gorkazar, son beni eşitleyen. Yok. Aýna Feredeňde özüň halaýanmy? Yok. Kabluňa çoloş bir kılıp gördüňmi? Hava. Gıýbat etmek halaýanmy? Hava. Palça barıp gördüňmi? Hava. Edil şu wagt sana 10 sanyf içini getirip iyi diýseler iýip bilersiňmi? Hava. Aýdym aýdamda öz sesiň halaýanmy? Yok. Indi çykaray. Yok. Ay. Davay menim sana soru vereyim. Ne diňe men ýek özüm oýnamaly dällermi? Rubrikaňy üýtkäsek bolar. Ha, o bolýar, getir. Gyzykdan bolar. Davay. Sen iýmany gowurýanmy? Yok. Aýalyňdan gorkýanmy? Hawa. Sen ýalaklamany halaýanmy? Yok. Kel bolasyň gelýärmi? Hawa. Sen pul üçin emme zada taýynmy? Hawa. Men aýdymlam halaýanmy? Yok. Mikey bilen işleşmek kıyınmy sen üçin? Hawa. Başgalaryň işine burnuň sokmany halaýanmy? Yok. Toýlar hedil geçýärmi? Hawa. Toýlardan pul alanda begenýärmi? Hawa. Arasynda gaýtalaýarmy, ýalagdyň diňelýär boli. Yok. Alyp barjylar bilen konfliktiň barmy? Hawa. Çağajyklaň begendirmäni gowurýanmy? Hawa. O soru doğru. Молодец. Hawa. Sen gowmy? Yok. Firuza, Hawa. aýdym sada ne edip geldiň? We aýdyma başlaman kaň öň näme bilen meşgullanýadyň? Aslında men aýdym sady. Aýdym okdum hiç açan. Meni şol uğra iterdiler. Ben dostlam, tanışlam, ay sen aýdym aýtsaň gowy bolar, eýtsaň gowy bolar, beýtsaň gowy bolar. Ay men başarmaryn diýdim, ay maňa onu şey dip otursaň, sen hemişe de şey dip galarsyň diýdiler. Şo seda gaharym geldi ýani. Şey dibem gitdim men. Şey diýem aýdym aýdyp gitdim. Awa. Aýdymçylykdan öň näme bilen meşgullanýadyň? Aydımçılıktan ön sevda, daşary ýurtlara gidiýärdim, sevda edýärdim. Institutu toramdan bäri diňe iş özüme. Kariyera Ondan gurulmak. näme şu adam sevda edýärmi daşyndan? Ha, şu adam hawa biz Berkarar Sevda Merkezi'nin ikinci katında Larayın magazini yürüdüyüz. Şu hawa indi bir owadan jenski eşik satılýar. Biz şol eşikleri öňe çykarýas yürüdüyüz. Täzelikler getirip durýar. Her 10 günden täze haritler gelýär.
Elbette ovadan вечерний köynekleri, повседневный köynekleri, köşkler, bijuteriyalar, brendовый, sumочкалар. Ovadan zatları gelip duruyor. Kstati, merdan yakında biz prezentasiya etmekçi. Ondan sonra konkurs kurnamakçı. Hem patpişiklarımızdan çağırıyaz. Bize mağazine mihman olun. Şul elimde köynecüğüm var mağazin kal. Täze tavarlar bolup durýan, gyjaşlarymyzy begendirip durarys gelin gylamyzy. Ondan hem sewdaňyz bolsun. Köp sağ olun. Olan bir diýler bir girdeji. Daşyndan bir girdeji. Yatyp balyn, atyp galdy. Boşa turamyz ok. Firuza, aýdym aýtmakda halipaň barmy? Yok. Halipa diýmek ol bir sen uruktursa, şoň ýolundan ýöresen halipa bolýar ordan. Bir sana hüner öwretse. Hüner öwretse, hawa. Bir esbiter diýip bilämesem, esbitirin başyna maňa urukturup goýbereni, kömek etdi diýenim. Esbitire diýmesem halipa diýip atak men Beyoncé dinleýärdim, özeklerden Ziyodan dinleýärdim. Şolar dinläp özüme stil döretdim. Dörödýän aýdymlaryň awtory kimler? Dörödýän aýdymlaryň awtory men baştan aýtsam bolýardy. Başlany men Nikolay Yakimovdan başladym. Sebäbi şol psiholog ýaly bize nähili aýdymçy bolmaly, nähili özüň alyp barmaly, kim bilen nähili görleşmeli, kim näme diýende näme bolmaly, şol urukduran adam. Maňa aýdymlarymyň awtory bolan, awtorsk aýdymlarym döredip beren, onuň ýazýandan oje has ýaşlaryň söýgüsini gazanmak üçin, has aýdymlarymyzy baýlaşdyrmak üçin Süleyman Esbiter bilen başladyk. Bu wagt Süleyman öz aýdymçylary bar, öz ýollary urukdurup goýberdi, sag bolsun. Awtorsk aýdymlary döredip, kömek edip maňa maslahat beren. Esbiter. Ondan soň Ataş Jumaýew bilen, Recep Agaýew bilen işleşdik. Soňky döredýän aýdymlarymyň awtory Mekan Kakaýew, Mikey diýip tanalýar. Soňky dinlenýän, soňky tanalýan aýdymlarymyň awtory. Asam ýörgünli bolan aýdymlaryň awtory Mekan Kakaýew. Şu wagt bir 2 ýyl berip biz diňe bile işleşýäs. Mundan meýlägen bile işleşmek size nesip etsin? Sağ olun. Toy aýdymlarymam, şähere çykarlan aýdymlarymam Mikey bilen işleşen. Häzirki wagtda internet ulgamynyň ilata hassa bir el ýeterli bolýan döwründe bir näçe bizim öňkü dinleýän aýdymlarymyzyň ogurlukdygyny aýdymsa söýjeler bildiler internetiň üstü bilen. Indi şol sebäplem häzirki döredilýän aýdymlar awtorlyk aýdymlar. Aýdymçylar şoňa aýratyn üns berýärler. Awtorlyk aýdymlar döredýärler. Indi sen näle başdan awtorlyk aýdym döredýärdiňmi ýa öň ogurlyk aýdymlar diýýärdiňmi? Men başdan awtorlyk aýdym bilen başladym. Ogurlyk aýdym ol gapdalan gelýär sebäbi toylarda bize ogurlyk aýdym nähili ýörelýär. Ogurlyk aýdym toylarda soralýar, halanýar. Ogurlyk aýdym diýip grubrak bolýar elbetde o söz ýönem. Köp adam toyda turetski aýdaý, arabski aýdaý, gulaga ýakymly, gulagyny öwrenişen aýdymlary halk talap edýär. Tanıt etmek üçin. Onuň bizde o wagtlar ýan başlan wagtlarymyz kän bir opyt ýok, kän bir awtorlyk saatlara, zatlary, kän bir bize современный laýyk kompozitorlar kän ýokdy. Şoň üçin kyn bolýar, şoň üçin aňsatlyk ol ogurlyk aýtmak. Taýynjyklary alyp özüňe geçirmek. Men şonu namys bilýärdim etmäni. Elbetde edýänlerime de utanýardym aýtmany. Indi şu adam şol sebäplem diňe awtorlyk aýdymlary işleýän. Ne tolka şol sebäpli awtorlyk aýdym men aslında öz iz galdyrmak, bir zatlar döretmek, современный ogurda täzelikler, öz güýjümizi görkezmek, öz wkusymyzy görkezmek. Indi çalşyrlan soraglar rubrikasyna geldik. Çalşyrlan soraglar rubrikasynda men mehmana sorag berýän. Soragym montajda ütgedýäs, ýerlerini çalşýas, şeýlelikde sizi azajygam bolsa ýylgyrtmak üçin gülkü döredýäs. Başladyk onda.
Firuza, Ha. yüzüňe nädip makyaj edýän? Bedran alýan, şpaklovkan goýýan, gowy garýan, onu tegelek zadyn içine batyrýan, därim katad ediberýän, ýokaryk aşak, ýokaryk aşak. Toýa gitjek wagtyň. Aynaň öňünde özüňe serenjam berip, näçe wagt eglenýän? Ay 2-3 saat. Sana näme sowgat berseler gowy görýän? Salonu xiyar, pomidor, salat bilem, käşirli salat. Koreyski salat dilem, şonu goýarýan. Toýa baranda, haýsy naharlary ime gowy görýän? Tvorog, smetana, yumurtka, her türlü görünüşü, sandviç, buterbrod. Kärdeşleriň sen hakda näme diýenlerler diýip pikir edýän? Oy, şoşun dinlemelim ay. Uf, çaltırak utaraýsat taşılaydım. Ýyllyz bolmak üçin näme etmeli? Ýekenmi ýeken aýdyp bere? Elbette, irden turýan, suwjyga içen, zaryadka edýän, 20 minut wagt geçen soň sagdyn naharlary ýeýän. Hereketkän edýän, sporda gatnaýan, ýöreýän köpräk. Diňe hereket etmeli, köpräk ýöremeli, iş etmeli. Şonu hakykatdan hem ýyllyz bolýanmy? Hawa elbette. Firuza, toýdan boş wagtlaryň näme bilen meşgul bolmak gowy görýän? Uruş, söwüş. Sen pikiriňçe aýdymçy näle patly bolmaly? Uzun burunlu, kirli ýalyk, diş ýok. Media tamanyň online gepleşiginde Amalia Firuza men toýuna çagyrmat diýär. Näme üçin çagyrmadyň? Sebäbi meniň öňülüm toý etdi. Jigsine. Jaý toý, jigsine toý etdi, menim çagyrmady. Ol men bilen gürleşen ok, ol menen bir zat öýkeläp ber, toýda salam beren ok, salamlaşan ok, menden kiçi bolup, onuň menden üçin çagyrmaly ony toýma. Näme üçin öýkeleýär? Ay, birinin gepini dinläp öýkeleýär. Biz hem kän gep eşitýäsň, beýdip öýkeläp beremiz ok, gülüp salamlaşyp geçiberýäs. Selvi toqlyjy bilen araň näil sebäbi Instagramda kiňiz bir-biriňize patpisym däl ekeniňiz. Ha, her kim özüne gowy etýär. Ay, bardyr sebäpler diýende. Jan sağ bolsun. Ha. Näme diýilýär? Men olam tworçysyň söýleýän. Aýdymlary gowy. İkisiniň aýdymlary gowy. Ýöne aslynda merdan menne hiç kime yamanlyk ýok. Olar şonu ýaly hasap edýän bolsalar, edbersinler. Aýdymçylykda ýeten üstünlükleň üçin kim günäkärleýän diýip bolýar. Kemik Kişi günäkärleýän. daş döwre diýen. Aýdymçylykda ýeten üstünlüğün üçin kime minnetdar? Elbette, vapşe başından aydımçılığa uğur. Davay sen şunu aydım ayt, yoksam oturursun, beydip otursan, gatı görüp otursan, ilen gepine oturup kalırsın diyen dostum Arsen ABM. O ABM deyip tanalyan, o gruppa vardı. Şonu Arsen, şol bana itergi veren, başından Bego Hocan bilen başlap, Peter, Nikolay Yakimov şeydik gittik. Onna Arsen'e minnetdar olardyň. Elbette Arsen'e minnetdar, şol meni getirdi, şol tanatdy, şol aýdymyň nämedigine aýdym sady, şep itergi beren oglan şol maňa. Galanam ýa gaýdanam. Aýdaly. Sen şu gün ýatdyň, ukladyň, turduň bolyn, eýem 2031-nji ýyl eken. Şo ýagdaýda ilk bilen näme derdiň? Dur. Şeyle yatıp şeyle turýanmy? Ya 10 ýyl garraýanmy? Bolýa 10 ýyl garran ok diýeli. Şu duruşuňa turýan diýeli. Atýt köşük täzelikler çykarardım sebäbi ýanka için ýaly. Selvi aýdymçy, Mehri aýdymçy, ama olar ýam garralar. Ama şu duruşuma galaryn. Onuň şu döwre göre aýdymlar çykarardy. Şey dip aýdymlar çykaran. Ýöne ilki bilen ylgap oglum görürdüm. 10 ýaşly oglum. Tuğlam. Kızıklı.
Ha görsen oğlum şo ýaşynda galan bolsa näme? Pikire batırdın da. Ona has gowy. Hawa. Onda menne yine ne bir näçe çağa etmenim mümkinçilim bolardy. 30-njy ýylda hawa. Aýdaly, muştoklaryňa bir filmi görmek maslahat bermeli bolsaň, haýsy filmi görmek maslahat bererdiň? Biri. O da bir. Bir film. Men varam hakykatan bir kino gördüm. Olam kän gördüm, ağlap gördüm. Ben gaptandaklary gördüm, olaram ağlap gördü. Anan Zbagami diýip film var. Olam o dünya düşýän şolar ýaly tematikada da o dünya düşýände näme bolýar, nähili bolýar. Şo kinony gat haladym. Maňa gyzykly şonýalatlar. Я люблю мистику. Я сама мистическая. Hawa. Döredüjülüňde üstünlüğünü görüp bilmeýän adamlara näil garaýan? Gowy garaýan. Sag bolsunlar. Sebäbi olar men näçe ýigren saatçe men şonça da öňe gidýän. İşleýän. Maňa gowy diýip otursalar men oturgan. Ýok, oýna edýän ýöne. Olaňam jan sag bolsun, näme diýmeli? Erwet teredem zak. Bolýan da. Olaram sana gowy täsir edýärler. Güç berýärler olar. Ösmeňe, Hawa. täze zatlar döretmeňe Hawa. ýardam edýärler. Güýçli edýärler. Ýumşaklykdan aýrylýan. Gataýan. Firuza, soralamada gowy jogaplar berdiň. Sana minnetdarlyk bildirýäs, sag bolsun aýdýas. Munun meýlägem dörejülüňde diňe öňe gidişlikleri tüýsürekden arzu edýäs. Elmidama täze aýdymlaň bilen muştoklaňy begendirip dur. Köp sağ olun Merdan. Aýdanyňyz bolsun. Hawa, şular gepleşikler sizde de üstünlikli bolup dursun. İşleriniz uğruna bolsun. Ene şonuň bilen aýdalynyň bu sanam tamam boldy. Innik sanymyza çenni hoş wagtyňyz. Aýdaly gepleşigimizi ine şoň bilen tamamlaýas. Bizde mehmançylykda Merdan Ana Muhammedow. Ana Merdan, sağ olun bizim gepleşigimize geleniňiz üçin, gyzykly soragymyza jogap berdiňiz. Köp sağ bolsun aýdýas. İşleriňizde üstünlük arzu edýäs, görjeňiz diňe gowuluk bolsun. Bundan beýlekde gowy gepleşikler apbarmak size üstünlük ýanyňyz bolsun. Janyňyz sağ bolsun. Rubrika. Rubrika. Ne şunu ilgilenelim aýtsana. Firuza. Ha. Gowaýdym eken. Palça barıp gördüňmi? Hawa. Guruluşçular. Stena şpaklyokany ýapsalar gorkada. Ay bedran alýan, şpaklovkany goýýan, gowy garýan, onuň tegelek zadyny näme şo? Şpatel da, kata edýän. Bas içine batyrýan, därim kata ediberýän, ýokaryk aşak. Kelle degmen gayrat ediň. Şu sapar sokuşturdyň aýa. Mekana oynal soraglar kendişmede. Kaşa, maşa, nежно soraglar. A menki ýigrenji şo aýdymçylara düşman edip dur. Şu menne intrigajyklar. Bu bir näme ama gyzykly ýatlamaň mı? Gyzykly ýatlama. Şu adam ýadyma düşse gülkün tutýan atmamy? Pamit ýok da. Bolini ýatlama diýerim. La.